Salam hormatly vatandaşlar, ildeşler, kardeşler. Hemmeniz hoş geldiniz. Şuunki gepleşigimizde Türkmenistanda ayal gyzlarymyzyň 8-nji Mart bayramynyň gutlugy üçin şeýle jemlendik. Söz aljagyňyz barmy? Onda men özüm söz alayın. Türkmenistanda 60 manat ayal gyzlarymyza berilen 8-nji Mart bayramy. Ona mektepde okuyanlar, büdjetten aylyk alyanlar şolar üçin berilýär. Özüm 60 manatçyk, olam $3 bolýar, $6 bolýar. Dollary öwreninde. Türkmenistanda 2 kurs bolandan soň dollaryň nemesini hasabyny bilemzak. Bu 60 manatçyga näme düşýär? Näme ol okuwçy näme aljakka? Ýa-da budjet işin budjetten aylyk alýan diýen ýurtdaşlarymyz olar näme alýar? Bu da ayal gyzlarymyzyň mertebesiniň teseltmegi, ayal gyzlaryň üstünden gülmek, ýöne bir kesel ýatan hastaň dodugyny suw çalan ýaly edip hereket edýärler. Bizim Türkmenistan ýurdumyz haýsy derejä bardy, ne derejä bardy? Mundan hiç bir özüňiz seredip analiz edýäňizmi? Biz nire tarap barýas? Nähili ýagdaýa düşdük? Türkmenistanyň içinden zenanlar ýurtdaşyna çykmaga mejbur bolýarlar. Çağlaçyklaryny agladyp, izinde goýup, biz näme üçin bu ýagdaýa geldik? Şolary biz analiz edip bilýäsmi? Bir arka seredip izimizde näme bar? Biz mundan näçe ýyllar öň nähildik, häzir nähildik? Gün-günden haýsy batgalyga gidip barýas? Biz atlara göz ýetirip gördükmi? Ýurtdaşlar ýa-da 8-nji Martda 60 manat berse şoňa begenmelimi? Ayal gyzlarymyzyň daşary ýurtlarda sürünip, çağalaryny agladyp ýörenmize biz begenmelimi? Ýa-da nähili bolar? Biz ýurdumyz nähili otururuz, halas ederiz. Ýaş neslimiziň ömrüni geljegine palta urmaly diýip bir düzetmäniň ýoluna çykýasmy? Şu atdykça diýjeklerim şundan ibaret. Söz aljak barmy? Men alayım. Hayat Hanım buyurun, baş üstüne. Edeydiyanlar. Bugün men sizi yetip gelýän halkara ayal gyzlar güni bolan 8-nji Mart bilen çyn ýüregimden gutlasym gelýär. Ýöne ananyň ki daşary ýurtlarda ýadawlykdan ejizlen, aýrylykdan para bolan ol ýüregiňiz meniň gutlalarym teselli edermika onu bilmeýän. Oğuzun başına täce bolan, oğuzun başına täç bolan, ary namysy bolan, kymmatly barlygy bolan, Oğuz zenany 100 ýyllaryň dowamında transformasiýa geçdi we bugün türkmen aýalynyň ýagdaýy gaty gözleýän ýagdaýda. Oğuzlaryň başyna täç edip, arym, namysym, öýümüň diregi diýip ezizlendiýän erkin, diplomat, tiýatratçy, herkerde akylly we mert zenandan taçy uzynyň akly kelte dönüp başlady. Ayal atamyň önünde torgoý çöpe gonunda ahyrdaman gelermiş diýip elinden aty we erkinlik alındy. Soňra et wepa, ayal bir wepa,
ayalın oturan yerini 40 gedek kamçılamalı deydiler. Erkek senin hudayındır deydiler. Toğulun önünde hizmet etmelisin deydiler. Ve ayal dımdy 1991-nji ýylda işsiz galan, içki ve neşe bilen zeherlenen erkeklerin jogapkärçiligini, erkegi erkek edýänem, erkegi erkek edýänem ayal, erkegi yer edýänem ayal diýip, ol zeherlenen, içki bilen, neşe bilen zeherlenen erkeklerin jogapkärçiligini ýene-de getirip zenanlaryň gerdenine yüklediler. Ve şeyden bizim zenanlarımızı delirsizleştirdiler. Ve zenandımdı ve zenan ecizlemedi. Ruhu öldürülen, zeherlenen erkekleri bir gerdenine, çağlarını, beyleki gerdenlerine hem erkek hem ayal olup ayakta durmaya çalıştı. Ve bugün hele ayrıçılığa dözü gelip, gözel ömrünü pıda edip, ağır işlerde yedi yirmi ayakta durmaya çalışıyor. Ve Türkmen zenanı bunu katı yadadı. Ve şunki sosyal medyada çıkan nemeler var. Bizim köplençine yigitlerimizin sözleri vardır sosyal medyalarda. Hani bizim ayallarımız, kıyızlarımız katı ütgäptir, katı lolu olupdur diyen sözleri var ha. Meni katı yüreğime ağırtya doğruyu aytsam. Men aslında yigitlere bunu hiç yakıştırmayan da. Kiseredin bugün zenarlarımız, kıyızlarımız lolu olupdur diýeniz bilen bu lolu bizim zenarlarımız yeke başına yapýarmy? Bunu bir erkek bilen yapýandyr, dogry dälmi? Benim için bunun günäkärçiligi we munyň bütün jogapkärçiligini hem için zenanyň boynuna ýykylýar. Bir ortalykda bir narrativ vardır, gatgo görýän narrativlaryňyz ters bir narrativlardan gancak kuyruk bulamasa köpek ýygyna eýermez diýip. Bu ýöne şeýle bir zat var, ýigitler gancak kuyrugyny bulamasy size onuň bilen her zat etip bolýar diýen hykym bermeýär. Bunun işini, bu işi zenanlaryň boynuna yüklemeni, bunun jogapkärçiligini sizem alsaňyzmy ajaba? Sizin ağzınızdan böyle sözlerin çıkmağı hiç size geliştirmeye. Her kim öz jogapkärçiligini özü alsın. Hani bu bizim düşünýär daýymyz erret. Berde men ya erkek ya bir zenan ayrımçılığı ne desim gelmeýär, ýöne sistema bizi beýdip goýan. Muny düşünmäňiz gerek birinji bilen. Ve bundan nädip çykyp bolýar? Bizim erkeklerimiz oğuzlardan örnek alanmakta. Bunun bir nemetini çıkıp olur mu diyen da. Bizim bir kokumuz var, bizim bir önümüzde bir modelimiz var. Nähili maşgala gurmaly ya da erkeğin zenanına nähili davranma bir modeli vardır. Ve bugün bizim yigitlerimiz o atalarımızdan örnek alıp bugün zenanlarının başına täze edip aladasını edip gerdendäki ýükleriniň ýarysyny ýeň bolmanda alyp jogapkärçiligi alanmakda o ýagdaý ýowaş düzelip başlar. Neyse uzalda uğramaýyn men muny. Uzaltmaýyn. Men şunu Türkmen zenanyna şunu diläsim gelýär. Gözel ömrüňizi pida etdiňiz, özüňizi gurban etdiňiz çağlaryňyz üçin. Ve bugün çağlaryňyz sizin gadryňyzy bilsin. Gadryňyzy bilsin arzuw bilen. Sizin olara alyp beren o ayakkabılaryňyz, o depderleriňiz, o ruçkalaryňyz size nähili ararlyk bilen edeniňizi, size nähili pydalara maýyl bolandy. Sizin çağlaryňyz muny bilmegini isleýän, sizin gadryny bilmekini isleýän. Ol yssyjak
sizin elleriniz bilen tanınan jaýlarda oturan erkeklerin sizin kadrınızı bilmesini isteyen ve bugün cemiyet, bugün hele bugün millet hökümünde ayakta duran olsa, gene fondunu hele saklap oturan olsa, buna ayala borçludur ve cemiyet bugün biz yananın nehili cephadan geçip nehili bugün milleti ayakta saklap duranly kadrını bilip başına täç etmesi dileği bilen kutluğumu tamamlamak isteyen bir gün nepip bolsa täze Türkmenistan gurulur ve täze Türkmenistanda Zenan hökümünde zenanlygy bilen özünün zenana yakışır mertebesi bilen özünün ojağında bala çağlarının arasında bagtly, huzurly, yanında Oğuz ahlağı bolan erkek ýary bilen oturmak, nesip etmek, nesip eder dilegi bilen sizi Tekdibin Jemaat bayramy bilen gutlaýan. Sag bolun. Sağ ol Hayat Hanım, Aydanın gelsin. Täze Türkmenistanymyzda gurur bilen uwanyp yaşamak, bayramlary bellemek hemmemize nesip etsin. Yani ýa-ni aýdyp geçdiňiz da aýaly üýe denem aýal diýip. Ýöne aýalyň üstüne ýükleýler. Ýöne bir söz bardyr. Er bolanyň aýaly şer bolar diýen. Şoň üçin hem erkeklerimiz hem aýalynyň arkasynda berk durmalydyr. Zenanlarymyz hem maşgalasyna, ýoldaşyna berk ýapyşmalydyr. Bu rejimiň oýuna gelmeli däldir. Aýşegül hanym buyurun baş üstüne. Sağ olun söz berenňe. Salam ýurtdaşlar, salam mehriban denanlar. Bugünkü günde bulara gaýdysy mersenanlar diýmeli. Bir enäniň agyr iş etmesine gerek ýok. Bir ene maşgalasyndan, çagalaryndan aýry ýat ýurtlarda ýyllar boýy işleýän bolsa, bu onuň mertligidir. Çagalarym diýip daşary ýurtda gül ömrüni ýitirdiler. Denanlara näme diýseler diýbersinler. Näme günä ýükleseler. Bardyr onuň bir düýp sebäbi. Aslında Türkmen denany daşary ýurtda gulçurga gitmelimi? Biziň ýurtda iş ýokmy? Hökümet näme üçin denanlara iş orunlaryny açanok? Türkiýede aýallar bir käse kofyany süzüp bir sagatlap içer, Ýewropa ýurtlary gezelenje gidip gelerler. Biziň denanlar bu zatlara münasip dälmi? Öýüňde içere çaý tapsaň ýanynda süýjülük tapmarsaň. Biz näme üçin dünýäde baýlyk boýunça 4-nji orunda durýan ýurt bolup bu günlerde ýeter ýetmezde ýaşap ýörüs. Biz bütün halk bolup bu ýagdaýyň çäresini görmeli. Bu sistema halkyna bakyp ekläp bilmeýän bolsa, onda bu sistemany üýtgetmemiz gerek. Täze bir döwür, täze bir Türkmenistan döretmemiz gerek. Şu ýerde men halkara zenanlar günü bilen ähli Türkmen gelin gyzlary, enelerimizi tüýsürekden gutlaýan, olara jan saglyk, uzak ömür, her bir toý bayramlaryny mehriban öýünde bellemeýän arzu etýän. Biziň zenanlarymyz daşary ýurtlarda aglamasynlar. Olar öýüň bezegi, olar maşgalasynda, sagalarynyň ýanynda bolmalydyrlar. Daşary ýurtda ýat öýlere girip işlemek, ol öýüň düzgünni, türlü görnüşli naharyny bişirip öwrenýän çäň diken üstünde gezersiň. O ýere düşseň öwrederler. Bolmasa da sen yapamıyorsun diýip çykaryp goýýarlar. İş edende kemin goýman etjek bolarsyň, şonda da bir kemin taparlar. Näme diýerlerkä, oturup biraz diň jalsan bolarmyka diýip gorkup durarsyň. Bu ýerde saglyňa seredip bilmeýän, ukyň etmäni ýitir çekýän, işe giren ýerinde gijeler aýak üstünde gezip hattasyna seredersiň, gündüz öýüň işine edersiň,
Sen giýje aýag üstünde gezdiň. Biraz diňjaňal diýmeýärler. Birde ýeni çeniň gysganýan öýler bar. Arkaýyny iyi biçip bilmersiň. Denanlaryny şunuň ýakyn şertlerde işleýärler. Baba bakym diýip garry adama işlemäge gidersiň. Atam ýaly adam diýip hyzmat etjek bolarsyň. Ýöne olaryň göz sende. Ters hereketler etjek bolarlar. Özünkileriň ýanynda sağa taran bolarlar. Senin ýanyňda başga adam öwürler. Sen hakly bolsaň da haksy çykarsyň. Biziň denanlarymyz näme güne düşüp ýör? Bizi bu ýagdaýa kim getirdi? Özüni hökümet diýip başymyzda oturan adamlar bilmeýän bu ýagdaý. Eger olar bilip de halky bu sistema mejbur etýän bolsalar, onda bütün halk bu sistemany ýok etmeli. Täze bir halkymyza, ýurdumyza peýdaly bir sistema döretmeli. Maşgalalar bozulmasyn, çagalar enata mährine dar bolmasynlar. Men beýle durmuşda ýaşamak istemeýän, çagalarymyň arasynda bolmak isteýän, çagaman çagalarıma gowuşmak isteýän. Aýtjaklarym şulardan ibaret sag bolun. Sağ ol. Ayşegül hanım batı doğru aýtdyň. Adamyň ýüregiň agyrtyjy. Ayal eciz diýerlerdi. Ayal diýip temsitjek bolýarlar. Hemme günänem aýalyň zyananlaryň üstüne ýykjak bolýarlar ýöne. Zyananlarymyz gaty mertdir. Bu günlere çydap durlar. Ýene de öz awraýyny goramanan bilýärler. Bir ýabancy bir Türk milletinin öýünde ýatyrylan işler, jürek edip şu ýerde işler, sana gıya gözü bilen gözlejek bolanda da öz namusyny öz gorap, şu işi taşlabam gaýdylýandyr. Pul üçin näme bolsa şo diýip gezilýändirdir. Şoň üçin her kim doğru düşünmesi gerek. Bardır çağasını taşlap Türkiye men birine baraýyn, yerleşeýin diýenleri. Olaram sorak görsem soňlugy bilen çağamam getirjek diýen düşünje bolýar olarda. Şoň üçin çağasyny taşlap gaýdýarlar. Ýöne buňa kim günäkär? Şu häzirki diktator rejim günäkär. Ýöne bundan hem nesip bolsa Täze Türkmenistanda rejimim ýitgär. Şu Ayşegül hanymyň diýdigine prehil boldum da. Melike Moğollim, familiýa nemezi bilen, soýady bilen Melike Guruçymyz Melike hanım, Melike Moğollim size söz berýär. Sağ ol Bahar hanım. Ayşegül hanım, hemmäli de ağlattım. Hemmälimizin derdimiz bir. Türkmen denanlaryny äskermezçilik edip, o sağdan soldan mysabat atýanlar. Azajyk utanın, sizem dünýäge getiren bir ene. Bizem öýüňizde eneňiz bar, geliniňiz bar, maşgalaryňyz bar, gyzyňyz bardyr. Hiç kim öz keypinden yurttaşına çıkıp gaýdan näler. Eneler erkeklerden hem pedakärdir, jepakärdir, zähmet söýerdir, işten, hiç zatdan gorkmaýar Türkmen denanlar. Ýat ýurtlara gözüni ýumyp gelen bolsa, çagalar üçin, eklenç üçin, çagalaryny hor etmejek, dar etmejek bolup, şu maşgalaryň yetmezini yetirjek bolup gaýdan denanlarymyz diýbek güýçlidir. Hayatanyň bellek geçdi de Oğuz döwründe de ata minip gılıç sallap beren Oğuzlaryň gany bar bizde, biziň denanlarymyzda. O biz berde her hilek adamlara gavat gelýär, her hili hojalyklar bar.
Aysıp maskara tanıman giyriye. Oğlum içinde sen hakta neyme fikirleri, neyme maksatlarının varını bilemiz ok. Köp ağırıyorlardan. Geçen zenanlarımız var, dinlep görüyoruz. Atlıysa yitik gidenleri var. Entegem en ataları, hosarları gözde pavar tapman yörünleri. Bu ayrıçılık hemmemizin içimizi yar etti. Şu yerde yurt yaştaşında gelip görünür. Gepleşenle yurdun içine yakınlarıyla. Umut mu deyip sorulur. Ben umut men hiç yerim ağır ya ağıran ok. Bırnadım, şunadım yeten ok diyeceğinlerler. Belki men umut diye yönü bizim anırımızdan yemeden yanıp durun. Bilemiz ok. Bizim aydamız ok size ıncıtmazcak ol. Umut diye. Biz odun içinde mi? Siz anırdan yemen içinlerinden bizi görüp otuyor. Bizim sizi görürsünüz. Hevliya yakınlanmadan. Sağlarımız. Ben de şu telefonla gürleşip otururken telefonla sizin iyisiniz arasınız geliyor. Telefonla o şeye söyleye. Kimin gelene 15 yıl, 14 yıl, 13 yıl, 9 yıl neyse olsa da yüreğimde bir neme var. Görürsün geliyor bu ayrıçılık. Yıka çağırırımız der biz vatanımızdan görürsünüz geliyor. Böyle mertler çatçıda ya. Bu kıyın günlerim geçer nesip. Gayret edelim Ayşe Urhan'ım beni ağırlattın sen. Yine ben anlamak bizde bir Türkmen'e sağdarlık var. Nanyan bir dat değilse şu yok değildiğine yok edilenler var. Öldürülüp zıngıranlarımız var. Ben anlamaz. Aytsan ayda oturmalı. Şutayda eklenci için gelip de ne ünlere kaldık. Hakikan bu zatların sebebi nerede? Kim sebep oldu bizim şutayda gelmemizden? Kim sebep oldu kilos mezarlığının dine Türkmen'den doğulmağına? Biz Türkiye'ye bulan denizimdeki balıklarına İyimet olmak için geldik mi? Denizin içinden taktılar bizim vatandaşlarımızın cesetlerini. Bu zatların hemmeti şu kuramaçılıklı cenayet toporunun yürüyte edip veren işi. Yürüyte kurnorlu. Şodu da o da nahar ikiden yekeden düşüp geri otur. Yurdun içem şeyde yurttaşına çıktanın pasportunda Türkmenlik yazılan orada görecek günümüz şu. Sağcıklarına karışıp boş bilmeyen öğrenler var. Hemen oğlumdaydım işte sana pul getirecek, çay taracak. Ya vergimizi verecek deyip kaydan eni atırlar. İzine dönüp varmadıkları var ha. Karazmen git köperde oturmaya. Bugün biz Zenanlarımızın bayramını kutlamak için raray toplandık. Hormatlı Oğuz Zenanlarımız, Oğuz ilimin Zenanları. Bir vakitler öýüň bedeği diýler, törünü beden gelinler. Yurttaşına eklenci üçün gaýdan ýan ýollaşy, perzentlerini bekleýän ýa-da beklese de gaýdyp gelmejek ýola giden iýleşlerimiziň eneleri, gözü ýaşly eneler, gujogy boş galan gelinler, gülgünçe gyz uýarar, ýüregi ýarary Oğuz Zenanlary. Ähliňizi bayramyňyz bilen gutlaýan, derdini sizi ýad etdi bilýän, durmuşyň agyr ýüküni
verdiğinizde çeke yadadınız. Ol yükü alacak bolyan ya derdinizi paylaşyan gözünüzün yaşını süpüreceğim yok şu yurtta. Yani umuttan düşmeyen ağızgarlı ne deyip bolsa teyze Türkmenistan Cumhuriyetimiz kurulur. Parlamentta da denanlar kuramamız var, tağa kuraması. Ne deyip bolsa bu göz yaşlarınız kovulup göz yaşları olmam akacak günler vardır. Teyze Türkmenistan hemmenizin aklı iyileşlemedin aladasını edip maksatnamalarını, mailnamalarını düzüp otururlar. Esası ünsüm denanlara ve çağlara verilecektir. Koy bilimlere malar çağlarımız nesip olsa mektepte çağlar olmak, zorlamak diyen yani o günler olmak, kaytalanmaz. Koy sağlıkçılarımızdan, doktorlarımızdan olur. O günler karışıyor size. O değilimin denanları. Tavırın. Sağ ol Melikem oğlum. Ağzına sağlık. Biz şu yerde dayanıp bilen olsak, çıdap bilen olsak, çağlarını şu yerde koyup, düzüp, çağlarını bakacaktık yurttaşında ayrıntılıkta içinden ağlap yürün zenanlarımız hemen bizim bedenimizde oğuz kanını dolaşanı için böyle mertlerce çağlarımız için, yurdumuz için deyip işleyendir, yaşayandır. Bizi yönüp yurttaşına çıkıp ul olup gezmeye, hizmetçi olup gelmeye rejimin ulu günahı vardır. Türkmenistan'da bunun için başını sallap çıkacak verir. Leyla Hanım buyurun. Sağ olun. Selam kızlar, hanımlar. Ben şu Türkmenistan'dan çıkıp kaytmakımıza şu rejim bizeni mecbur etti. Sebep bizeni erlerimizi, yigitlerimizi işsiz koydu. Ondan elde evvelki Türkmen başı degen bir haramzada oturdu. Bu bizeni erkeklerimizni yağın din geroyuna oturguzdu. Yine de alkolü bulup gittiler. Pullar şunettir buzulup gittiler. Bunda da zararı, ağrı ayal kızlarımıza kaldı. Ayal kızlarımız şundan mecbur bolup çağalarını aç oturganına çıdap bilmeyin. Yalana yürgenine çıdap bilmeyin. Yurtunu, çağalarını koyup karrı enelerimize, atalarımıza, yaş bağalarımızı koyup çıkıp gitmeye mecbur bulduk. Yurtumuzda bir həcətib dün görüp oturgan ayalını eşitmiysen maşgalalarda. Ya bir ağzı bir bolup yaşap oturgan ayal kızlarımızı eşitmedik bize. Ben o eşitmedim. Şu nede yine bu rejimni ayallarından başka həcətib dün görüp oturgan ayal yok Türkmenistanımızı içinde. Meni danış bilişlerimden ya konuşu ve karındaş doğallarımızdan ayal kızla bir həcətib ayakını uzatıp kazanını kaynatıp çağalarına sıcak yemek verip oturgan ayalını mene görmedim hem eşitmedim hem. Ayal kızlarımız ne için
bu kadar ayak astı oldu. Bu rejimli yüzünden. Hemmeşki. Bize kul bulduk. Bu rejimli yüzünden. Nerede yok. Topukumuza gemediğin bir adamların milletini götürüp göttünü artıp şundattır gün görüp yatır bu ayal kızlarımız. Bu rejimli yüzünden. Çağalarımızam yaşlıkından çağalıkını yaşap bilmeyin. Kıyın günlerde kaldı. Köpünce bu ayal kızlarımız. Yaş kızlarımız. Hazırdan yine ülkelerini bakadı. Ecesinden kalgan ülkelerini ece urnunda çağalarını ekledi. Ene urnunda eklediler şula. Ana şu yağdaya geldi bu rejimli yüzünden. Yaş kızlarımız ene buldu. Ülkelerini karab. Bize mundi hayatını istenmiz. Bize mundi yaşayışını istenmiz. Çağalarımızı, dün bulmağında çağalarımızı gelecek üçün bize taza Türkmenistanımızı kurmalımız. Çağalarımızı bu yaşlıktan çağa bulmayın, çağaçılıkını yaşamayın. Ene buluşunu istenmiz. Bize mundi hayatını istenmiz. Ayol degen bir aziz zat, hürmetli, her xili hürmete layık ana dediler bizlerde. Ene gül bir gül, üynü gülü, üynü periştesi ene boladı. Lekin bizeni ayal kızlarımız hemmeşki dışarı çıkıp gitti. Sebebi bizeni erkeklerimizde iş yok. İş vermedi bula. Erini hatını şir, eremesini hatını bir kara yer degen söz bu kadimki adamlarımızdan kalan. Doğrudan bize kara yer bulduk mu indi? Şu güllere kaldık bu rejimli yüzünden. Bize istenmiz mi hayatını? Bu Türkiye degen yerlere, Rusya degen yerlere gittiler. Ayal kızlarımız. Bular iş berdi. Yaxşı Türkiye iş berdi bizlere. Pul berdi. Ömrümüzü aldılar lekin. Bizden ömrümüzden aldılar. Sağlıkımızı aldılar. Maşkalarımız bozuldu. Yaş maşkalalar bozulup gitti. Bu rejimli yüzünden. Bize bilmediniz. Bu Türkiye pul beredi de geldik işlemeke. Lekin bizden ömrümüz gitti. Bulanı götten artmak bilen. Bize mundi hayatını istenmiz. Bize taza Türkmenistan'ı kurup bir rejimden elinden alıp bu hayatımızı yaşamak ne istimiz? Şimdi artık yeter. Bizlerim öz halimize, öz erkinlikimize azat yaşamak ne istimiz? Bize mundi hayatını istenmiz. Yeter artık. Bütün ayal kızlarımızı yetip yatırgan yine 8. Mart bayramı bilen tebrikliyim benim Çin yürekimden. Ayal kızlarımız bir gül. Bula 300 manat dediler. 300 manat mı? 60 manat. 3 dolar. 3 dolar bilen ayal kızlarımızı mertebesini yere vurdular. 3 dolar verdi. Şu derece peslik bular mı? Bizəni Türkmenistan baylıkta 4. yerde duradı. Lekin ayal kızlarımızı mertebesini yere vurup
$3 ne etdiler bula. Deň etip koydular bulanı näsini, mertebesini. $3 demek ne o demek? Başka yurtla güle üstünden bu gepni aytsaň, işsele. Ahir ulanam eneleri bardır. Ulana enelerine $3 berilgen emesdir. Bu rejimni. Neçeli dollarla oyna biripdi kollarında. Neftimizi pulları, gazlarımızın pulları. Bula hayatını yaşap durupdy. Lekin garip halk bilen işleri yok. $3 bilen aldap oturupdy. Gelinle kızlar indi artık yeter. Bize elimize berip zincir bolup taza Türkmenistanımızı kurmakımız gerek. Bu rejime indi ayak astı bolmalı emesmiz. Artık yeter. Bula ayak astı etti bizeni. 8. Mart bilen tebriklimiz yine $3 bilen de. Şu kadar yere vurmak bolar mı ayal kızlarımızı? Oladı şunu aytın demedim. Sağ bolun. Söz bergeniz için. Sağ ol Leylacan, ağzına yüreğine sağlık katı kovu zatları bellekleştin. Ben şu hazırki rejim maşgalan dağımasını da şu diktatör rejim sebeptir. Emme da şoň için öňünçe erkeklerin mertebesini peseltmek üçinem gereğini oturdandır arağa, ondan sonra işsizlik, ondan sonra maşgalada aýdyldy, sen erkek bolup öýü bak bilemek, ondan sonra da daşary ýurtlara aýaly işlemäge gitmeli, birini geçirse birini geçirmäni, ene bu maşgala bozmak, maşgalanı dağıtmak. Türkiye'de erin taşlap başka bir yere ere vardı, zenanlar günahkar diýmek. Şeydip bara birine düşman etmek için bu rejim gayret edip elinden geleni gaygırmanı gayret edip duruşan için yaşlarımıza, zenanlarımıza, erkeklerimize yüzleniyoruz. Biz bu rejime boyun eğmeli değildiriz. Biz beter birimizin elimizden tutmalıdır. Maşgalamızı dağıtmalı değildir. Ayalımıza, zenanlarımıza, kıyızlarımıza hormat koymalıdırız. Daşardan eşlik gelip oturan yerine yediğinden bir depki urmalı, o zatlar mollası mokların gepi bilen ayalını ursan son maşgala dağımak bilen oluyor. Ayalın bir şarpı bir gecege çıdar, 2 gecege çıdar, sonuna yeter men günahım näme diyer. Şeydi ben başına alıyorum, Türkiye çıkıp gitmek bilen mi olur, Rusya'ya gitmek bilen mi olur? Yani bu bizim rejime boyun eğdiğimiz oluyor. Biz rejimden yenildiğimiz oluyor. Şoň üçin rejime boyun eğmeli däldiris. Gaýtan beter maşgala bagymyzy güýçlendirmelidiris. Cennet Hanım, buyurun size söz vereyim. Sağ olun. Salam hanımlar. Maşgalan dağıma barada söz açıp başladınız. Menem şu barada bir dowam edeyim de sondan aytıp geçecektim. Halkımızın şu yurttaşına çıkarılma bilen maşgalalar degradasiya bolup başladı. Menem şu Türkmen maşgalalarının güýçli dipkinde aýrylýandy barada aytıp geçecektim. Türkmenistan içinden gelýän habarlary eşidip otyryn da esasy tükel maşgalalar çapdan aşağı ayrılış otyrlar dağa. Bu näme diýmek? Sebäpleri näme? Soňunda kimler ziyan görýär? Bu bir söz göz yumulup geçilecek zat da ulu hop diýmek. Bu meseleniň gürüňine edip analiz bermelidir. Türkmenistanda maşgalanyň dağımagy hakykatdan hem köpeldi. Bunun bir sebäbi de köp sebäpler bir-biriniň üstüne goşulyp ahirinde öý bozulýar. Iň uly mesele pul meselesi. Häzir öýde söýgü bilen garny doýurup bolanýar.
iş az, aylık bez, köp erkek adam ya işsiz ya da kazananı öye yetmeye. Sonunda ayal daşarı yurtlara çıkmağa mecbur oluyor. Ayal daşarda, erkek öyde aralığa soğuk girer. İlki telefon, sonra dine pul gürrüňe, soňam dava. Ahirinde bolanşy diýip aýryş berýärler. İkinji mesele uzakda ýaşamak. Eğer başka yerde, ayal başka yerde, yıllarca yüze görüşmän ýaşaýan başgalalar var. Adam adamdan sowap gidýär. Bir wagt söýen adamyň ýuwaş-ýuwaşdan ýawan bolup gidýär. Ýawan bolup görünýär. Täze gatnaşyklaryň döremegine sebäp bolýar. Üçüncü, erkeklerin jogapkärçiligine keselmegi diýenler köp. Käbir erkekler ayal kazanýar bolýar diýip öý işine de maşgalada kän baş goşmaýar. Ayal olsa hem işläp, hem çagan terbiýelep, hem öýü çekýär. Bir wagt gelbem men ýeke özüm ýaşasamam bolýar diýen pikire gelýär. Dördüncü, enesinin, gaýnanesinin goşulmagy. Bizde ýaşlar köplenç aýratyn ýaşaýyş alyp bilmeýär. Bir öýde 2-3 maşgala ýaşaýar. Şonda her kim başgaça akyl berýär, dawa köp bolýar. Her aýalyň özara meselesem uly maşgala meselesine öwürýär. 5-nji ir öýlenmek ýa-da gyssagly nikahlar. Käwagt ýaşlar bir-birini gowy tanamazdan öýlenýär. Toy bolýar, gösteriş bolýar, soň hakyky durmuş başlaýar. Şonda biz aslında bir-birimize laýyk däl ekeni diýen zat ortaga çykýar. Kıskaça aýdanda pul ýok, iş ýok, uzaklyk var, stres köp, özara düşünce az, şular goşulup maşgalaga içinden ýuwaş-ýuwaşdan çüýredýär. Maşgala dagasy bizden näme alýar? Birinciden çağlaryň rahatlygy gidýär. Çağı üçin en hatta dünýäniň merkezidir. Çağlar hemme zady duýýar. Soğuk öy, davalar, korku. Maşgala dargasy özüni günäkär duýup başlaýar, içe ýapylýar, ýa-da tersine agressiw bolýar. Geljekde özü hem maşgala gurmaga gorkup bilýär. Bu iň uly ýetki. İkinji, ruhy saglyk goşap biler. Aýrylşma diňe kagyz ýüzünde däl, yürekde bolýar. Depressiýa, anamsyzlyk, adamdan sowamak. Maşgala näme üçin möhüm? Maşgala adamyň şahsiýet hükmünde kemala gelmeginde esasy rol oýnaýar. Çağlar ilkinji gezek dogry ýalňyşy, hormaty, sabry, zähmeti, adam kärçiligi hut öýünde öwrenýär. Maşgala bolmasa jemgyýet hem sagdyn bolup bilmez. Sebäbi jemgyýet köp maşgalalaryň jemidir. Türkmenistanda hiç bir zadyň statistikasy berilmän soň aýrylşan maşgalalaryň takyk statistikasyny aýdyp bilemizek bu ýerde. Ýöne takmyndan yurtdaşyna çykany 60-70% bolan üçin şonuň 50% aýrylşandyr diýip bileriz. Sebäbi maşgalalar bölünde. Yıllarca daşary yurtda galyp işlemegi bilen maşgala institutlar bozuldy. Hatta köpüsiniň jesetleri bile galdy atsyz mazarlarda. Ine şu zatlar düşünmän, analizlenmän, ýene öňler soýuz döwür gowudy. Maşgalalar agzy berdi, jebisde, aýryşmazdylar diýetler.
Näme üçin öňler ayrılışmalar azdy. Birinciden däp desurlar güýçlidi. Ayrılışmak utanç hasap edilýärdi. Adam halk näme diýer diýip maşgalany saklamaga çalşýardy. İkinciden sabırlılık köpdi. Durmuş ansat däldi. Emma adamlar gatnaşyklary hem zähmet ýaly görýärdi. Onu saklamak üçin zähmet çekýärdiler. Üçüncüden ulularyň täsiri bardy. Ayal düşünmese enata, daýy kaka, ýaşylylar ara girip yaraşdyrýardy. Maşgala diňe iki adamyň işi däldi. Tutuş urugyň iş hasaplanýardy. Dördüncü, ykdysady ýagdaýy. Aýry ýaşamak kıyın bolan üçin köp adamlar maşgalany bozman saklaýardy. Soýuz döwründe kommunist propagandasy bir el bilen köke berdiler, bir el bilen gamçyladylar. Halk köpelmek üçin gahrman enelere, çağalara 3-4 manat berenen bolsa eneleriň çağı yetiştirme şertleri berilmedi. Çağı doğundan yine kolhoz işlerine çıkarmağa mecbur edilýärdi. Çağalarımızın şol paxta tızlarda ulaldılar. Bilim almadan. Indem şu garaşsız bir taraf olduk diýip halkımızı daşlar yurtlara kapı açıp diýiberdi. Çağalarımızın bu gezek yurt taşında kulçuluk edýär. Menim doğrusu Türkmenistan'da vaktim düşünmeýärdim. Bu bolýan zatlar bilgisiz, jahil bolan üçin ve puşman edýärdim. Gyz bolup doğulanma. Ker bol, kör bol, erkek bol bolup doğul diýen söz bardy da, şonu aýdyrdım. Sebäbi durmuşa çykyp yüzüm gülmedi. Görüp otursam milyon zemanlarımız şu durumda. Hatta şu yerde oturan hanımlarımız hem şeyle haksızlıklar geçiren üçün her yerde bolsam bir yere gelip bir derdi anladyas. Kimimiz 7 yıl oldu, 9 yıl, 12-14 yıl oldu Türkiye gelenimize deyip. Şu yerde kurucu mecliste zenanlarımızın örgütlenmesine el ele verip birbirimize bilgilendirmemize, bilgi vermemize öğretip, fikir alışıp, destek verip, ta kanalından, Ayal Gyzlar kanalında görelde vermeye çalışıyoruz. Benim şu meclise gelip, son köp saatler düşündüm, bilgilerin üstü bilen. Adam bilginin üstü bilen bolýan zatları düşünen son daşlar yerine oturyan erken. Indi pişman edem yok zenanlığıma, qaytan buysanyan dimdik durşuma, çağlarımı yetiştirip bildim. Kıynansam da, sebäbi uly inancım var gelecekte. Täze Türkmenistan'ın häzirkisinden yer bilen asman tapağı diýaly değiştireceğine. Çünkü bundan beýle maşgalalar bölünmeli, dağılmalı däldir. Maşgala bu yurdun binyadıdır. Hova hanımlar, size de köp sağ olun şu yerde. Menem sizin bilen birbirimize destek vermeni, el ele verip goldamağı öğrendim. Biz şeydik bilen olsak başka zamanlarım öğrenirdik, umid edýän. Bu arada da 8. Mart Halkara Ayal Gyzlar gününi bosagada ve ähli zenanlarımızı, hanımlar size de 8. Mart Ayal Gyzlar günü bilen kutlaýar. Hem de maşgala ocağınızda sağlık, işlerinizde üstünlük arzu edýän. 8. Mart bize bayram edip, biz de bayram et kutlanýar. Aslında bu bir ýatlama günüdür. Bunun hekaýasyny biz
geçen yılam aydıp geçittik. Yani şundan biz kaça yatladık geçeyin. Bu 1857 yılda Amerika'da bir dokma fabrikada 40 bin işçi ayalların iş saatlarının azaldılmağını ve iş haklarının göterilmeyini protesto edenlerinde 129 işçi ayalları polisler qabağda tutarlar. Şol fabrikanın içinde. Şo yerde yangın çıkıp ölýärler. 8 Mart'ta. Ve şondan soň 1910 yılda Clara Zetkin tarapyndan bugüne ýatlama günü diýip kabul edildi. Menim indi şu ýyl 10 ýyly 8 Mart'ta Türk'te geçip oturşum. Ben ne diýin çalýan? İşte geçýär günümüz. Men artık beýle ýaşama islemeýän. Şunça ýyl siganlar ýaly, öýsüz, özarsız, ýylyň gapysynda, valizlerim bilen aňyr bäri bolup, işe gidip işlemekden ýadadym. Muňa ýaşaýyş diýilmez. Sağ olun. Gaty gynandyrjy. Sözüni jemledim. Hanımlar, zenanlar, aýdýan gepiniz, aýdan sözleriniz gaty ýürek paralayjy, ýöne açdy bolsa hakykat. Köp sağ olun. Men şu Türkmenistan'daki zenanlarımız içinden daşından ähli Türkmenistan'ın yurttaşı olan zenanlarımıza, erkeklerimize şu yerden bir yüzlerine maşgalamız dağıtmalıyım. Erkekler, bu erkek adam değil, şundan bir erkek olur mu deyip şey diýmäne bu rejim bizim ağzımızı öwrençdirdiler. Sen nämet oturýarsyň, bar iş pul getir. Yok yerden näet pul getirsin. Aylyk. Benim oğlum işledi, inşaat firmada işledi. 5 aydan bir gezek aylyk alýardy. Ben özüm şu yerden pul uratyp maşgalasyny bakıp oturdum. Oğlum bir yerde işe, çasny işlere gidip gördü. Bir gezek işe, sonra 15-20 gün iş yok. Şolar ýaly bolup köşenip oturýar, üçin buna erkek diýilmez diýip hiç mertebesini depelemälin, gururuny ıncıtmalyn. Hemme zata da rejim münaferdir. Maşgala dağasa, ondan soň näme düşünýärler? Maşgala dağasyn biri Türkiýe üçin, biri Türkmenistan üçin söýgünip otursun. Hiç ili nire tarap biz gidip barýar. Türkmenistan nire süýreklenip barýar. Uçurumdan aşağı gidip barýar diýip bu zatları düşünmesin, özleri uğraşıp çalışıp geçsin diýip halkımızı bu ýagdaýa getirdiler. Erkeklerimiz erkek däl bolsa Türkiye'de işleplerler, ağır haladillikler, divanlar, götürüp, yüklep, näme zat bolsa ılgap, şu Türk milletinin işleyecek 2 katyna işleýärler. Şu Türkmenistan'ın içinde bolsa işlemezdi mi? Onda maşgala dağılmazdı. Ayalı Türkmenistan'da yan yoldaşı erkeği Türkiye'de 7 yıllap gitmedikleri var. Pasportsuz, kaçak bolup kalıp men 9 yıl oldum gidemek. Yöne bir cagazım var, o da küçücükti deyip gurrun veren oğlanları gördüm. Yani bitsem gidip bilmeyen, gelip bilmeyen deyip biz näme üçindir Türkmenistan'dan arkaýyn girip, arkaýyn çıkıp gidip gelebilemiz. Özü işte bolsa näme üçin ayaly çağasyny alyp ýany ýoldaşynyň ýanyna gelip bilenak. Biz mecburmy şeýdip daşary ýurtda köşenip işläp, maşgala aýrymçylygyny eder ýaly biz näme Hudaýyň nämesine atyny ürküzdük, peýgamberiň atyny ürküzdük. Näme üçin biz bu derejeye ýetmeli? Bu esasy şu rejim halky oraş geçsin diýip döreden zatlary bular. Ýuwaş-ýuwaşdan ýykyp gidip otur. Iň soňky gelen ýagdaýymyz şu. Ne erkegimizde näme gadyr gymmat bardyr,
ne zenanlarımızda katır kımmat vardır. Erkekler zenanları göz ağlartıp gözünü erkeklerim zenanları, zenanlarım erkekleri şeyle birbirine düşman ettiler. Şoň üçin hem bu rejimin oyuncuğu bolmalıyım. Täze Türkmenistan dikeldelin ähli zenanlarymyzy, erkeklerimizi, zenanlarymyzy 8 Mart bayramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Hiç bir zaman bu acı günlerimiz arkada kalsın, gelecek bu günlerimiz süýüçi bolsun. Täze Türkmenistany dikeldelin zenanlarymyzy, erkeklerimizden şu vatanymyzy kazanmana, dikeltmäge, ýaş neslimizin ýoluna palta urulmamazlygyna üçin çağırýan goşulalyn hemmämiz näme diýe, näme bir el bir ýumruk diýmeýin, şoň ýaly ähli millet, näme bir millet diýmeýin, mene şonam şu ýernem çalam çaş etdim. Garaz hemmämiz birlik bolalyn, maşgalada agzy birlik bolsa nähili bolýar? Öýüň içi cennetdir. Agzaly bolsa sen bay bol, köşkde ýaşa, ol öýde agzy birlik bolmasa rahatlygam ýokdur. Şoň üçin ähli millet bir bolup biz ýurdumyz üçin, ýurdumyz gazandyk, Täze Türkmenistany dikeltsek, ine bize cennet ýaly bir döwletdir. Şoň üçin hemmäňizi Täze Türkmenistan üçin bize goşulmaňyz üçin çağırýan zenanlarymyz, ýaş kiçi, ýaş ulymy, ýaş ullar hemmäňizi täze ýyl bayramlaryňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Sağ olun diýip barýan. Melikim oglum, sözüň dowamyny size geçirýän. Sağ ol Bahar Hanım. 8 Mart Nenem. diýin, täze ýyl diýdiňiz. Dur Melikim 8. oglum, bir munt men mara şu maşgala barada diýdim de kellem gitdi, täze diýdim bağışlan ötünç sorýan 8 Mart Zenanlar bayramı gutlaýan. Tüýs ýüregimden gutlaýan. Ýalňyşdym, bağışlarsynız. Melikim oglum dowamyny size. Bolýa diýen ýok bolar ýaly. Bizim şu wagt kellämiz ýerine mi biz nähili sıkıntılar bilen ýaşap işläp ýörüz. Bizden aýyp görmezler ýerleşlerimizden. Men şu taýda Türkmenistanyň içindäki ýurtdaky ýerleşlerimizde ýüzlenesim gelýär. Ýurdaşyp plan ýerde plança aýlyk berilýärmiş diýip gitmeň. Ýurduňyzy, topraklaryňyzy terk etmeň. Vatan ayrılığı gaty erbetler deken. Çağlarımız üçin mağliyat bolar, vatan başga bir zat. Yoruluşyny çekip hüngür ağlar geçiren giýjäni. Watanyňyzy asla terk etme. Hem maşgalaryňyzdan aýrylarsyňyz, hem çağaçyklaryňyzdan aýrylarsyňyz, hem watadan aýrylarsyňyz. Yurttaşynda işleýän zenanlarymyzdan sizem gerinde goşulun, geleceğinize, bütün ömrünüzü şeydip kul bolup geçirip bilmersiniz. Ölüm diýenen bir zatda. Yeter şunça birleşlemede ýat ýurtlarda gömdük. Ýeke Türkiýede diýer, Orsiýetde, Belarusiýada, Dubaýda ölenler, Taýlarda ýakylan cesetler var türkmenlerin. Türkmenin däpde surwa olar ýat ýurtlarda ýakylyp, ölünüp ýöremediler. Bir türkmen gaty köplük maşgala bolan bir wagtlar bir diňe öz ýakynlary üçle ullukan bir owany emele getirýär. Birinde Täze Türkmenistana goşulun. Täze Türkmenistanymyzy görerin. Täze Türkmenistanyň bir kiçijik nämesi diýen müjdelerimi. Täze Türkmenistanyna size $60, näme 60 manatmy? $3 bayramçylygyňyza berilmez. Sizin 60 aýlygyňyz manat. 60 manatmy?
Şoňa da şuwa şükür edip alýamsyňyz. Senin şoňa mätäşdiňizi bilýär. Sizi ilki mätäş goýdular. Onsoň $3 bilenem size berendirjek bolýarlar. Siz $3 adamlar dälsiňiz. Siz owuzdan gelýänsiňiz. Siz geçmişiňize teredin. Siz bir beýik milletin gany damaryna akyp duran milletsiz. Sizin aileňiz $1000 bolar. Entek o zatlar barada da aýratyn çykyş eder. Pensiýaňyz gene şol ýaly. $3 näme hepsi. Bize berilýän fiyat, bize berýän bahat şol şu sistema, häzirki sistema. Täze Türkmenistanda mektepde gys çağıramaz, zorlanmaz. Özüni asyp ölmez. Hemme zat şu yeter yetmezçilikden bolýar çağlarymyza ýetirinip iýilim kiýaly baýlan çağa diýaly. İsleýän zadyny giydirip bilemiz, ok isleýän zadyny iýdirip bilemiz, ok psiholojisi bozup çağıramaz. Eskeregiden oğullaryňyz maýyp müşrik bolup urulup taýagyp kellesi ütkäk gelmez. Taýryňyzy tikeltmek üçin karda batyp ýurdaş bu Eýrana, Turana, Hindistana ýa Türkiýa gelip bejertmeli bolmarsaňyz, biziň güýçli doktorlarymyz we öz doktorlarymyz gerek bolsa ýurtdaşyndan getirer. Öz doktorlarymyz öz ýurduňyzda gowy bejerip alarsyňyz. Ine molumlarymyzam şol ýaly ýurduň içinde ahlagam öz ýerini tapar, ornaşar diýip desturlarymyzam şu Jagaş Müjdeler aýdaýyn mailnamalamagy öňem bir okap geçdik. Ýene bir gezek aýratyn çykyş edeli gyýylar şular barada da. Ben anlamam ýene-de bir gezek tanyş bolsunlar. Ýurtdaşyndakylarym içindäkilerem näme problemaňyz bolsa şu biziň nemämizde ýazyň taga guramasyna ýaýynlanjak şu gepleşik. Taga guramasy ýörüýte denandar üçin. Bayramymyzy utlaşjak diýip köpüregem gepledik, agladanlarsam. Ýöne bugünkü nemeleňizi unutdurar size täze Türkmenistan edip bolsa. Ähli etýän aladamyz, gije günlük etýän aladamyz siziň üçin iýleşler, şu zatlary unutmaň. Biz şu Jagaş gepleşigi etmek üçin bir elimizde telefon, bir elimizde gidip biriniň bokuny çykýar. Hä suw ber, hä tualete götür. Ýöne şular aralykda da size ýetirmek isleýän şu zatlary bilgeňizde. Edil Ýewropada, Skandinaw ülkelerinde nähili aýlyklar alynýan bolsa, nähili maşgala üçin şertler döredi diýen bolsa, ähli zat işlejekdir. Bilim, saglyk, sosial hyzmatlar gurumlary tıkır işlejekdir. Hiç bir zada mätäçlik çekmersiňiz, hem ýurduňyzdan aýra düşmersiňiz. Ýurtdaşyna hiç ýerek çykmaň. Ýoldaşyňyza moý bermäň hiç kimem. Oturuň ýurtda. Ýurduňyzdan aýrylsaňyz, onsoň ölün çağırarsyňyz. Bolýa sag bolun, ýene bir gezek gutlaýan. Bayramyňyz gutly bolsun, gözüňiziň ýaşyny süpüriňde täze Türkmenistana garaşyň. Çok sağ ol Melike Hanım. Ağzına yüreğine sağlık. Ben ähli gurumamyzyň adyndan, Milli Halas Etiş Komitetiniň adyndan Tuğçe Hanımy, Tuğçe gyzymyz Umide Bekjanowany aýratyn 8-nji mart bayramy bilen gutlaýan. Çagamança aramyza gelsin, can-jaga sağ olsun. Umide Hanım, 8-nji mart bayramy gutly bolsun. Ýene täzim diýemekdäm ben, ýalňyşmaýyn. Yok. Tuğçe Hanım, 8-nji mart bayramy gutly bolsun. Ähli gurumamyzyň adyndan diýär. Bahar hanım,
Benim şona aytjakym gutlap bilermi? Şu ta kanalımızı döreden Umida hanımız hazır geri gönderim merkezinde 8. Mart bilen gutlayan şu Gurucu Meclisi'nin adından sagaman aramıza gelsin. Nesip bolsa täze Türkmenistanymyzy bilelikde gurarys. Sağ olun. Menem gutlayın onlar. Tuğçamın tuğradına men götürüp diyorum. Gelen son ödüne teslim edecek nesip bolsa. Tuğçam seni unuduğumuzda seni söyleyendiririz. Sagamanca gel aramıza 8. Mart'ına kutlu olsun. Sen guramağını işini devam ettir. Oturanlar aydışın yarı guramağımızın ayardaydılar. Guramağımızın düğünü tutucu Umida Hanım. Seni seviyorum Tuğçe'm. Çok sağ olun. Başka söz alacak var mı? Hayat Hanım. Ya da Cemlal'in uzağa gitmesin. E, dinleyicilerimizi, yurttaşlarımıza biat etmeliyim. Şöyle cemlesek neyle olur? Hayat Hanım. Cemlesegem bolar. Cemlesegem bolar. Cemleyici sözünü kim alacak? Cemre gör. Bahar Hanım seni bir duşu başına açtık. Oldur, maruzat verdiniz. Hemmesinin bellek geçişi 8. Mart bayramımız kutlu olsun. Şu aydışımız diktatör rejimine boyun eğmeyen zenanlarımız mert bol oluyor. Biz katı mert zenanlardır. Hemme zaten hocalığımızı dağıtmadan, çağırtıklarımızı ağlatmadan, yaşamak için özümüzü orada köze atıp ağır iş olsa da ağır deyip zeyrenmeni, yadadım ben diymeni, yaşımıza da seyretmezden gayrat eden gayratlı zenanlardır. Şoň üçinem täze Türkmenistanymyzy dikeltmek üçinem hemmäňizi tagy guramamyza çağırýas. Bize koşulmaňyz üçin, bizi ýygy diglemeňiz üçin çağırýas sizi. 8. Mart bayramı. Yeni täze dip bar ýa-da 8. Mart bayramymyz kutlu bolsun, mübarek bolsun. Cennet Hanım size söz vereli. Şoňla Cennet. Cemleyici diýdiňiz soňunda şu goşgynam okak geçeýin diýdim de eger mümkin bolsa ruhsat berseňiz. Buyurun, buyurun. Täze Türkmenistan mersenanlary goşgy. Täze Türkmenistan mertsena hanymlary bugün baş galdyryp watan uğruna Türkmeniň gahrman mertsenanlary daňjakdyr gyňyjy duşman başyna. Baydak ýaly bolup söweşe çykan, gözlerinde ok var, ýüregi ýanan, geljek nesil üçin, toprak üçin şirin janyny orta goýan. Är diýmek mertlikdir, watan goraýjy. Her erkekde bolmaz ärlik buýsanjy. Gördüm saýasyndan, gorkan erkege gerekdir watan üçin döş germegi. Täze Türkmenistan mert zenanlary, her biriňiz müň erkekden değerli. Arslan ýürek, şiirdek mert zenanlary, diýär bugün duşman başyny ezmeli. Atlaryny sanasaň bar sogaby, Oğul Nur, Umida, Ayjahan Bahar, Melike, Leyla ve başka hanımlar barmak büküp sanardan kän jogaby. Täze Türkmenistan naýbaşysy siz, görelde alınjak hamimaýa siz, hiç kaçan solmasın güler yüzüňiz, saglyk bilen watan gazanalyň, saglyk bilen watanymyzy gazanalyň. Sağ olun.
Köp sağ ol. Kalam uciyet olsun Cennet Hanım. Katı koyu bizi gururlandırdın. Katı minnettar ettin. Katı güç kuvvet verdin. Şunun bilen şu gepleşimizin sonuna da geldik. Hoş sağ olun. Zenan kardeşler sizin geleriniz için size de köp köp sağ olsun aydiyen. İndiki duşumuza çenley. Hoşlaşalım. Hoş sağ olun.